doğan bolsaň, erkeklik däl, sütemdorluk, erkek bolup doğan bolsaň, gelişmezdir saňa horluk, erkek bolup doğan bolsaň, mertlik däldir, ejil urma, ejiliň boynuny burma, senlik midir haram urma, erkek bolup doğan bolsaň, ulak abartma geplere, boş geplere, eltmezneplere, itdäle adam deplere, erkek bolup doğan bolsaň, işiňi bil, arkan yatma, adam bol, adam satma, günäni bigünä sapma, erkek bolup doğan bolsaň, eýe çık doğan nesiňe, orun bermedi pessiňe, göterin yetseň messiňe, erkek bolup doğan bolsaň, bela almagyn başyňa, galma ýetim göz ýaşyna, gallaw bol gaýtam daşyňa, erkek bolup doğan bolsaň, şuzy eger oýnaganyň, lebiziň ýerde goýmagynyň, Resul berdi ownamagyn, erkek bolup doğan bolsaň,